Gönderdim davet. Sen nereye gittin? Ya zıvanok geldi bölündü. Ben, kusura bakmam ya. Vatandaşlar kusura bakmalar. Ben live Aleykümselam Umida. Neme? Tuğçe. Ha, Sen çık gittin gol men live olup durup durma halin var. Öyle mi? Live girip Yok durup Olga dur abla halin. sizin kem 3'te sonra tekrar girdi. ya var. Olga Yine abla. Tazal'dan girdiniz. Zıvanok gelen vakti kesilmiş bu efir. Öydeki Wi-Fi'ye demetmendir ne kenim. Öydeki Wi-Fi'ye çatmandır telefon mu? Ana yine gitti bu. Tuğçe. Neme? Çağlardan zıvanok geldi. Sen internetin koydu diyen. Yok yok. Zıvanok gelen vakti kesilse çağlar zıvanok edip duran da. Ha şeyle mi? Ha, sonra devam edelim yankı. Kızılda Okey. gidiyor oturandı kesildi. Okey. Bağışlan neme vatandaşlar bizim birinci gerek şun gir oturuşumuz primo efiri gün efiri. Şoň üçinem bağışlamak doğru. Bağışlamak inniklemizde gowulaşdyrarys belki. Näme ýazýarlar okap goýberany? Aşgabatdaky awto ulanmak gadagan. Sorak yok. Ondan habar bereli häzir biz. Ýa-ni 2 hepdelep maýyň 20 maýyň 26-syna çennemeka diýenne 2 hepde öde. Şol awto ulanmak bolanok общественный köpçülik transportda gatnamaly. Her kim welosipede minmeli. Welosipede bar ýoklarym welosipede satyn almaly. Onam zorluk bilen aýlyklaryndan tutup alýarlar. Welosipede satyn almaly. Şolny meniň bir gynanýan ýerimde o waň aýdaly mektebiň mollamy aýdaly 60 ýaşyndaky bir aýal ýelde 55 ýaşyndaky. Şolny welosipede minip bilmese de şoňa pul tölemeli şol. Düşünýäňizmi? Şol zorluk şol. Adamlar talamak diýmek şol. Açaçan talaňçylyk öneşdi. Sen welosipede sürüp bilmeseňem aýal adam bol, tapawdy ýok, erkek adam bol, bir aýagyň agyrýan bolsun, biliň agyrýan bolsun. Sen şol ýa bir maýyp bolsan, bar maýyp adamlara işläp bilýär mekteplerde ýa bolnitsalarda ýa doktor bolup ýa başga medisina işgär bolup işläp bilýär. Şolar sen özüň minseň bilmeseň şo pul tölemeli sen. Welosipede pul tölemeli, onam üşürbem welosipede satyn almaly ýerler, emma welosipede satyn al hani adam şoň kiftansatyn sorýan mam halkyň içinde. Pullar welosipede aldyňyzmy ýa almadyňyzmy? Doğru değil mi? Olga Çarmı bizde hissada kiftansa vermiyorlar ya. Hissat. Satın alan zaten hissatına kiftansa yok. Şol halkyň öňüne atçot geçmeýän üçin şol yerli häkimler, yerli resmiler bar. Şolar halkyň öňüne atçot geçmeýän üçin ştatlar dowam edip gelýär. Näçe ýyllap. Oňa pul tölemeli. Hawne muňa pul tölemeli. Ya köçä çykyp sen köçä arasalamajak bolsaň çäre bolýar diýip köçä arasalamalla. Ýollaryň gamyşlaryny kesmeli. Ýollaryň haşal otlaryny aýyrmaly, barjurlary kraskylamaly, tirmeli, süpürmeli. Şol diňe köçe işgärler dälle, edara işgärler sürýärler, sazyň işgärleri bolsun. Ya medisina işgärleri bolsun. Hökman gidaýmeli. Sen şoňa gitmejek bolsaň, sen şoň pul tölemeli. Ona hili beýle bolýar. Ona hil ýagdy, ona hil düzgün. Olga Çarmı sadece o değil de hazır moda bulan Türkmenistan'da neçe yıldan beri var bu. 5-6 yıldan beri ben fark ettim de zakslar olsun, metrik alan yerler olsun, bir dokument artırmaya gitseniz harfını yanlış edip verirler. Harf yanlışı. Sonra şular için neçe gezek adamlar gidip tekrardan tezelden gidip dokument artırıyorlar. Onun için hem yine pul verediler. Şurada yazsalar komentariyada yanlış bolsa eğer şu zatlar. Neçe gezek bir harfını yanlış yazıp iveri zaks bolsun, metrika işi bolsun, pasport işi bolsun. Sonra tekrardan adamlar gidip dokument artırarlar var. Neçe gezek gittik. Ben özümem gittim şunun için.
Yine lişni pul төлesiz şular ikinci gezek oňartyrmak üçin. Ana şu parti yığmam şolar ýaly. Parti yığma partanyň diňe bir yığmam der, o taýda otugy bar, çürtümü var, yekelemesi var. O işken o partanyň yığma jenem. İşken o. Şoňam hemmesine de halk gitmeli. O işlemeli. Eger sen şol gidip bilmesen parti yığma bar bilmesen sen pul tölemeli. Ya ýeriňe adam ibermeli. Ona eýle bolýar ol. Men bir idaraň işgär ahyrym. Men näçin öz işinden daşary başga bir iş etmeli. Neşul halk başdan ayak 30 ýyl bäri halk agdyny açmansoň, bir garşylyk görkezmensoň, şu zatlar bolup gelýärdi. Şoň üçin adamlara men ýüzlenýän gözümüz açmana wagt geldi. Gürlemene wagt geldi. Garşy durmana wagt geldi adamlar. Gadyrly watandaşlar, dym oturmaň. Birazcık erjelrek boljak boluň. Öz hak hukuguňyzy talap etjek boluň. Iň bolmanda şu konstitusiýa bar, Türkmenistanyň konstitusiýasy. Google'a girip ýazýan bolan çykyp durýar ödem mut. Türkmençe ýazsaňam Türkmenistanyň konstitusiýasy diýip, ýa orsça ýazsaňam konstitusiýa Türkmenistana diýip ýazsaňyz özi çykyp durýar haýsy dille gerek bolsa. Şonu alyňda ýaltanman okan kendi adam däl bir näme bir bolsa bir 50-60 sahypa ýa 100 sahypadyr bolsa kennel. Şonu alyňda özüňiz raspečatka edip bilmeseňiz günne şonu alyp açyp okap duruň. Onu şonu raspečatka etmänem, print etmänem şu ýerde okap bolýar. Telefonumda bar bolsa telefonundan skaçat edip okap bolýar. Her gün bir sahypaçygyny okaň şoň. Köp zatlara göz ýetirersiňiz. Köp pysy bujurlyklaryň üstüne açarsyňyz. Sebäbi edilýän pysy bujurlyklaryň hemmesi konstitusiýa, Türkmenistan konstitusiýasyna garşy edilýän zatlar. Hayran galarsınız okasaňyz, şo ýerde bir adam ýerine ýetirilen o eken diýersiňiz. Adamlaryň näil hak hukuklarynyň bozulýany şo ýerde göz ýetirersiňiz, şonu okap başlasaňyz. Doğru. Olga Rina şurada Taganova yazan da Umid apa men koşulsattım köprak adama ses etire. Dusya kusura bakma ben neçe günlep Olga Rina vakti yok yalvarıp bugün ekrana çıkarttım. Sen bir gün ayarlar çıkarsın ekrana Olga Rina bilen. Çünkü Olga Rina hazır doktor bolan için işi köp. Ben neçe günden beri yalvarıp oturtmam. Gelin benim bile ekrana çıkın da, efire çıkın da. Senin bilen çıkar bir gün. Gün bellenler. Aldım diye vatandaşlar oturan soraklara cevap soraklara cevap versin. Ne soradın ki alım? Sonra Bir alım diye yazmış. Velosipedi yoklar işlemedikleri ne yapmalı? Näme ol işlemeýän öýde turanlardan pul soran olur. Olar soraýan näler? Olar şu resmi ýagdaýda hökümetde işleýän ady ýörep duran turdawoy knişkasy ýörep duran edaralar bar. Şolardan iş pul talap edýänler ýöne. Başga edaralar bar. Meselem çasny edaralar bar, firmalar bar, hususy kärhanalar bar. Olardan güni näme hökmünde bir näme talançy hökmünde bar günümel nalog sorýan ekenler. Günü nalog sorýar. Näsi şu zada pul geçiräýmelli. Onuň o taýda da inni köpden bäri ýola goýulanmaly. Meselem telekeçi bolsa, meselem bir stroy material, aýdaly bir stroy material getirip satýan özüniň bazasy bar diýeli, ýa bazasy ýa magazinler bar diýeli. Şu stroy material getirip satýan magazinçiler. Gün bar olary nalog goýulýan eken. Ine şu zatlary sizi ine tölemeli. Ine ýadyňyza düşýän bolsa geçen ýyl şu 27-28 aprelde Lewapda marda ýel turanyny şu tuwele turup kryşalary alyp gitdi de köpleriň bolin şonu şu telekeçileri bar, ana şolary stroy material satýan magazinçiler bolsun, ýene bolsun. Ne şolara nalog goýupdyrlar. Ana sen bir maşin sement getirmeli, ana sen 2 maşin şipri vermeli, näme diýip şolar ýaly nalog goýulan. Olaryň
Öňden märem şo ýola goýulan bolmaly. Bir iş etmeli bolsa yerli hakim etmeli bolsa şonu şo telekeçiň üstüne atýa. Bu Şöyle açaçan biri yazmış. Bunun kimliğini ben anlat bilen Zeyno diyen biri vardı. Boş ver dosya, boş görünler bunlar biz bileriz. Sen istemesen sen hiç ekrana çağırıp Bekir'e çağır oturan yok. Yolun önüme açık. Girmeye gerek yok. şo boş gurun diýen kim diýdiň? Biliyorum ben tanıyan onu. Zeyno'da biri vardı Telegram kanalımızda. Şol men bir zat aýdyp geçeýin näştaýdy. Köp adamlar diýýär boş gurun zat diýip bolin. Biz şuna yetmedikmi şol indi şu boş gurun bolsa biz öňe çykyp şu YouTube'a çykyp ýa-ni şuňal köpçülige çykyp öňe çykyp bar işimi taşlap men bir eden işim ýatyr. Bar işim taşlap men şu halky gözüne açayım şu halkyň dilini gürlemeni öredeýin halka yol urkudaýyn diýip çykyp otyr men şu wagt men bar öz işim etmem bolýar. Dogry dämi? Emin. Boş gurun diýerler de öňler şu öňe çykyp boş gurun edip bilen okdylar. Gorkup. Adamlar ýüzüni açmaga gorkýardylar. Adamlar fesini bermäne gorkýardylar. Bir ýylyň dowamynda biziň eden işlemedine şu diýip düşünýän men. Biz diýip men özüme diýemokda şu aktivistleň öňe çykyp aktivni hereket edýänniň boş bolsun, dolu bolsun, şolaň hereketi sebäpli köp adamlar öňe çykyp başladylar. Köp adamlaryň düşünjesi bitip başlady. Watandaşym, kime bolsa adam bilemok gaty görme, boş gurunlar diýenlere ine men jogabym şu. Bir ýyldan bäri boş gurun edemmisoň, bir ýyldan bäri boş gurun edemmisoň, şu ekran çykyp sizini kawiçka daýdaýyn, men kawiçkaň içinde boş gurun edemmisoň, şu giden adam öňe çykdy. Ine men jogabym size. Dusya menden haýyş etdi. Olga Çarina meniň bilen çyksın. Köp adama tamam çıksın Olga Çarina. Hiç bilmemiz yok ama ben kaç gündür Olga Çarina'ya yalvarıp ekrana benim bilen çıkın dedim. Burun taparsan odu. Burun edersen onu. Ha, şunu aytsam az boş ver Dusya de. Bunlar boş adamlar, boş görünler dedi. Şunu ayttım. Yani boş görün bolsa seni dinlemeye gerek yok. Çıkıp gidip şu boş görün. Men aýtdyýam jogabym aýtdym. Jogabym aýtdym men. Hiç kim zorla tutmadı. Kim isteyen bolsa gelip girip görsün eşitsin. Alex Ali 51 mi? Şey diýip ýa-da. Konstitusiýa diýä, diýstuýt Türkmenistany diýä. Ýaňjy men aýdyp berdim. Bilemok Alex türkmençe düşünýäňizmi ýa düşünýäňizmi? Onu biljekler. Ýaňjy aýdyp berdim Türkmenistanyň şu konstitusiýany alyp okap başlaň. Şonu düşünersiňiz Türkmenistanyň içinde konstitusiýa ýörýärmi ýöräňok. Şu insan hakları, konstitusiyadan insan hakları hakkında adamlar bize Türkmenistan'ın vatandaşlar hakkında hak hukuklarımız bozulan hakkında biraz görün etsek. En önemlisi yurt dışına çıkanlar hakkında. Ha, onu men şu wagt bir zat ýadyma düşdi. Türkmenistanyň meselem Aşgabat territoriýasyny hiç kim salanoklar. Ýöne konstitusiýada näme diýip ýazylgy? Konstitusiýada adam diýe, her bir grajdanin diýe, isleýän ýerine göçmemeli, isleýän ýerine barmameli, isleýän ýerine ýaşabameli, işläbemeli diýip ýazylgy. Näsde? Konstitusiýa şoň üçin ýa alyp açyp okap görüň bir sahypasyny. Onuň şonu göz ýetirersiňiz Türkmenistanyň içinde konstitusiýa diýstuýt, ele ni diýstuýt. Men bilemok Alex, я сам делал видео с Конституцией на канале ДВТ. Молодцы, Алекс, если вы сделали, это молодец, вы, значит, многое сделали. Оля, это не действует. Ну, об этом и я говорю. Это не действует. Я говорю, хоть одну там статью почитайте в Конституции. Но если вы сами делали, значит, вы знаете. Это не работает. В Туркменистане это не работает. Поэтому я вот сейчас нашим соотечественникам рассказываю, что статья, то есть Конституция Туркменистана вообще не работает в Туркменистане. Совершенно. Это просто на бумагах. На бумагах. Вот и все. Вот здесь вот пишется, что любой гражданин Туркменистана, я сейчас найду, почитаю вам.
Право, каждый человек имеет право на свободу и личностное неприкосновение. Где-то каждый гражданин имеет право... Ага, вот здесь. Статья 39, Алекс. Вот послушайте, остальные тоже наши соотечественники, послушайте. Это все на русском языке. Статья 39. Каждый гражданин имеет право свободно передвигаться и выбирать место жительства в пределах Туркменистана. Yine şey diye 39. statyada her bir gраждан Türkmenistan'ın İslam küncüğünü işlevimler, yürevimler, yaşavimler deyip yazılı. Demek Aşkabad'da biz ne maşini girip biliyoruz, ne taksili girip biliyoruz, ne de işlemek için, ne de bir dincelme için girip biliyoruz. Edil dan vremi, dan edil şu vakit Türkmenistan'a öz maşinin bile ne del şol bir poyda minip geçeceğim olsan elinden dokumentlerini soruyor. Geçen de bir nememiz vatandaşımız ayıp verdi. Biz işleyedik diye küçük bir yedik Aşgabat'ta oraya polisalar tutup diye poyda minip koyuyor. Siz de aşağıdan gelin ekeniğiniz gidin de aşağıdan da diyemsin. Ona aile Türkmenistan demokratik oluyormuşsun. Polis tutup seni öz yaşayan yerin vurur diye poyda minip. Ona aile sen arası demokratik asuda devlet oluyor. Svobodun devlet. Azat devlet. Ona ile azat devlet oluyor. Şu konstitüsyon var hani şu konstitüsyon. Hem punktu bozulan Türkmenistan'a bozulan hiçbir yüreğin yok. Alında okan kadırlı vatandaşlar şu Google'a girseniz çıkyandır. Konstitüsyon Türkmenistan'a deyip yazın. Ya da Türkmenistan'ın konstitüsyonu deyip yazın Türkmençe çıkıyor. Okan şunu haişsizden gayret edip. Şonuna köp zada göz yetirirsiniz. Hem özünüzün şunca yıllap oynanıp yöreninizi bilirsiniz. Şunca yıllap dudağa salınıp oynanıp oyuncak yal oynanıp yöreninizi göz yetirirsiniz. Ondan Daşerurtlan nemesi var adaydın. Daşerurda çıkan bizim rayetlamız var. Neme grajdanlamız. Şular var adı aydılan Türkmenistan'ın rayeti mesela Daşerurda gidip ya proteste katnaşan molta. Yani biz yali YouTube'a çıkıp ne şunyalı TikTok'a çıkıp burlanmız için. Ana siz vatana dönüklük ettiniz deyip yarlık vasyalar da olam yine kavi çıkan içinde. Vatanın dönükleri deyip diyorlar. Vatanın dönükleri aslında biz biliyoruz. Kim düğünü? Aslında biz biliyoruz. Ha rejimi gora oturan mı? Rejimi ağdırlaymasın deyip şu taşını üflep tültülledip şey sakla oturanlar var. Birden gücükler. Ana şolar vatanın dönüğü. Halkı ezdirip halk itin ardayağından suçya. Halk şu an. Halk hiç kim ol kallı. Şol halkın şu gününe getirip şu gününe yine de kalmağını devam ettirecek adamlar ine vatan dönüğü. Şol rejim yıkılaymasın deyip oturanlar ine vatan dönüğü neşler. Ine min ya ine Tuğçe ya biz yağlar vatan dönüğü del aktivistler halkın önüne çıkıp halkın gözüne şak olayanlar vatan dönüğü del. Vatan dönüğüne kıyırda oturuyorlar. Ya da ne bir de Etiyopya diyenler baştaydı. Ana o beyle deyip. Ene şular vatan dönüğüdür. Halkım, milletim. Bu yadınızda saklan şu zatları. Bir de yazıyan adamlar var. Hapa Etiyopya. Ene şular vatan dönüğüdür. Yadınızda saklan. O zaman bunlar Etiyopya deyip. Hapa payış yazı deyip. Bir de ekranı yapıp oturmalı mı öyümüzde? Biz oturmayız. Yazı verin siz. Ruçkanız ve kalamınız bittiyense yazın. Ona maydayın şutaydın. Devran aleykümselam. Geçen biri yazmıştı Aşgabat'ta ayakta yürüp gezmeli mi? Sorsan ablam da yazan. Ha, Göltepe'nin dikra. Prezidentiniz Göltepe'yle yürümeli misiniz? Ne kepteler? Onun için ne oluptur? Göltepe'nin bilmeyenler ne metya karılar var, yaşlılar var. Ya ayağı ağrıyan, bil ağrıyan, Göltepe'nin bilmeyenler. Haysi kellesi bilen hemmeler Göltepe'nin mölliye kepteler. Ya da apşesin transportta yürümelmişsin. Onun şöyle beni bilmeyenlerim taks çağırıyormuşsun, taksam 2 etse kalıptır bakar. 2-3 etse kalıptır hadır. Taksılar yetene az, taksı az. Onun önler Çağcı'dan, başka vilayetlerden, Mar'dan, Dağsu'dan gelip taksi ediyediler. Bir mahalın ürünü ediyen ben 2000. yıllarda. Hadır bile mak salyanlarlar. Ovalar salyadiler 2000. yıllarda taksi ediyediler. Şol Mar nomorlu Dağsu'da ya, Livap nomorlu, Balkan nomorlu maşinler taksi ediyedi. Nimeyen Aşgabat'ın içinde.
O wagtlar ruhsat berilýärdi. Ýöne inni häzir ruhsat berilmeýän sebäpli diňe Aşgabatyň öz içindäki taksylary şolar olaram az bolanyny sebäpli adamlar taksy çakmyň bahasy gymmat diýär häzir. Inni köpdelep ýene de şol taksylaryň üstüne gazanlan pul wa şo taksylaryň üstüne gazanlan pul prezidentiň ýegeniniň bir taksy nimesi bar eken, avtoparky. Dediýän eken taksy parklary. Giren pul şoň jübütine girme, şoň ýegeniniň jübütine. Düşündiňizmi? Şo geljek pul taksylardan köpdelep. Taksilere yerler adını alıpmış. Menin eşitdiğime göre doğru. Doğru. Hawa. Olga Çarina size selam söylüyorlar. Dövran geçen gün benimle efire çıkmışsa Dövran diyorlar. Salam. Hep salam. Salam. Alım şu soran doğru. Taksıçılar yerler adını. Türkçe ben yankıya aydıp geçmedim de aydıp geçeyim. Şol Türkmenistan'dan taşırurtlara giden yankı nemeler var. Bizim rayetlamız. Ne şolar proteste koşuldu deyip yavulmasa ekrana çıkıp halka dönüklük etti zat değil ya da yankı aytışmayalım. Şoların karındaşlarına Türkmenistan'na adar vermeklerine hiç hakkı yok. Hükümet taraftan ya şu hukuk koruyucu organın tarafından şonun karındaşlarına, ecelerine, kakalarına, jigilerine, ya çağalarına azar vermene hiç hak hukuk yok. Şonun hiç hak yok. Ne için şu yerde statüde yazılan şol demedi, konstitüsyonda yazılan. Şol yankı daşarurda giden bir maşgala ağzasının eden iş için onun karındaşları cevapkersizliğe çekilip bilinýän däldir diýip ýazylgy. Ene şoň üçin diýen şu konstitüsiýany okan. Tapyňda okan, şu Google'a girsen ýazsan çykýar. Olga Çarina menin hem oğlumu hem alıp gittiler. Öýe geldiler. Öýe gelen wagtda oğluma aýtdym. Öýe gelip sorasalar, meni soran wagtda telefon nomerini al, adyny familiýasyny sora dedim. Enem bilen gepleş dep aýtdym. Şu oğlum şu gep aydan soň gelmediler öýe. Korkmaly mesle, korksan beter üstüne narşetse dedim. Şu korku diýilýän ady aýyrmaly. Näme üçin? Bular şu men geçen gepleşimde aýdyp geçipdim, korku sistemany bütün sistemlaryny girdiler. Milletiň arasyna, Türkmen biziň raýdaşlamyň arasyna sistemlaryny girdiler. Sistemlaryny diýsem, medisina işgärleriniň arasyna tutup basdylar. Molumlaryň arasyna tutup basdylar. O hojuluklardan basdylar. Transport işgärlerinden onundan basdylar, bundan basdylar, basyp adamlaryň gözüne korku siňdirdiler. Günäli hemmesini basdylar. Olan soň halk ondan bize degäýmesin diýip korkup oturdular. Karındaşlaryny basyp görüp hak hukuklaryny bilensoň hiç korkmağa gerek yok. Yok, şoň üçin hem şol 30 ýylky siňdirilen korkuny inni ýuwaş biz aýyrmaly wagty geldi diýjek bolýan. Şonu aýyryn gadyrly watandaşlar korku diýýän zat korkup ne şuna ýetdik biz. Şo mahallary korkmasadyk, onu garşy durup bilsedik, onu bular biz bir wagt daşyr ýaly ýanky Finlandiýa ýaly, ýa-ni başga ýurtlar ýaly, öňde barýan ýurtlaryň deňini hawa, şol ýurtlaryň deňini Şwitsariýa ýaly, Germaniýa ýaly, demokratik şol döwlet bolardyk bir wagt. Biz ýöne korkup üçin korky sebäpli bizi basdylar, şeýdip biz agzymyza ýumdukda oturduk. Ýöne häzir wagty geldi adamlar, gadyrly watandaşlar bu zatlar uzağa çekip bilmez. Inni 30 ýyl oturamyzdan biz özümiziň ýanky çağalanmadan gelejegi hakynda pikir etmeli. Biz bu çağalary näme goýup gideriz? Näme miras goýýarsa, näme miras goýýar? Tozap ýatan ýeri goýýarmy? Türkmenistana näme galdy? Gurokluk tozap ýatan yer galdy, gaty şor yer galdy. Näme galdy? Bar ol o taýyň şoruny aýrýansaň ama ýene bir 5 ýyl geçer. Olga Çarina bir de susuzluk başladı dep aýdyplar. Kurakçılık, susuzluk.
Ha, olap doğru. Hazır- Doğru. Hı. Dünyanın şu haber geldi de gurukluk malım saklap bilemiz o gurukluk sebepli her kim malını öldürüp başladı diye. Malını soyup başlaptırlar. Şimdi ete geçirip saklap oturan kapısından mallarını öldürüp başlaptırlar. Ne için sebebi su yok, su olmasa da otom mu ösmez. Doğru. Ya o iyi mi niyeten alıyor. Bu vada ne onunla bir daha edersin olin o kışta dağı ne mi edecek, ne mi yedirecek malını kışta. Haram öldürecek mi? İntak Ольга Чайкина biri yazmış ya. Умида, зная права, люди пропадают в оводан деп yazan. ha o. Doğru Haklarını, propaday. şu haklarını bilen üçün bilen adamları şular yokladı, otudular, yokladılar. Ha o şoň üçinem bizi bara gaderli vatandaşlar bizi Türkmen milletinin Türkmen döwletimizin yitip gitmediği üçün bizim Türkmen dinimizin, bizim Türkmen dilimizin, bizim medeniyetimizin yitip gitmediği üçün biz hemmemiz ayağa galalım gaderli vatandaşlar. Men adine şu gogul üçün görüşýän şu yurdum yitip gitmesin, Türkmen dilim yitip gitmesin, Türkmen milletim yitip gitmesin diýip şoň üçin görüşýän. Halkyma da başardığımdan öwretjek bolýan, başardığımdan görelle boljak bolýan, ýol ugry öwretjek bolýan. Men diňe şoň üçin görüşýän. Bir bärde ýazypdyr. Men näme diýip bilerim bir özüm diýe siziň hereketiňiz üçin inglizçe ýazypdyr da. Men näme diýip bilýän siziň hereketiňiz üçin bir özüm 10 adamsyz. 10 tane adamsyz ýa-ni 10'luk siz biz men näme diýip bilerim diýip ýazypdyr. Bunu önemli için İngilizce yazdık ha. Ne bileyim. Ben bir cevap vereyim. Benim şu işe şu bilmeye giren vaktim bir özüntüm. Sonra aslısta yanıma adamlar toplanıp başladı. Sadece Tamam. inanman gerek. Bu işe inansan yanına yavaş yavaş adamlar toplanıp başlatsın özün inanan adamların. Benim bir özüntüm giren vaktim. Hazır ne köp şükür edem adam dolu deşte öğremde. Ha näme diýip ýazypdyr. Türkmençe bilýän ekene. Ünsünü bermek üçin ýazdım diýe İngilizce. Ulu harfler ýazypdyrym. Sag bol, taňyr arkasyn ne bilim. Men näme maslahat berip bileýin saňa? Eger sen bir özüň bolsaň, sen şol daşdy urumda şol işlere goşulýan adam ba bolsa, şolar bilen goşullanyp özüňe şey diýip daşdy urumda adam ýygnap başla. Adam näme diýe? İnsan soraşy haywan itgaşy diýede bir adam gürleşip soraşyp gepleşip bersen ýuwaş adamlar köpelip başlaýar, köpelip gidiberýär. Oň üçin ala dedi oturma bir özüm diýip başga da özüň ýanlary bardyr. İş ýerinde bardyr, goňşy golamyň bardyr, maşgalaň çilenleňiz bardyr, ejen hakan bardyr. Şolar bilen hem işleş, şolar bilen hem geçir ýa-ni düşünür işlerini geçir. Men bolýan ýurdumda türkmen ýok diýä näme? Ýa-ni näme bilim ýazýar. İngilizce ýazdym sebäbi üns berersiňiz diýýäli. Düşünüm. Men bolýan ýurdumda türkmen ýok bolsa diýmek öz garnaşlaň bardyr. Onu hökman näl sen bilen bir odada bir komnatda ýaşamak ýa bir şäherde ýaşamak hökman näl. Meňem tanıyan adamlaryň arasy giden 5-6 sagatlyk ýol maşyna giden dedi. Ya samolyotla giden dedi. Şoň üçin meniň aramdaky meniň tapan 10 adamyň birisi Orsetde, birisi Amerikada tapawdy ýok. Olar men garnaşymam däl. Ha o, diňe telefon arkaly işläp bermeli. Telefon Sosyalleşmek gerek. Bırak. Ha o, Zoom gepleşik edin. Olmasa hepde de bir iki edek Zoom gepleşik edin. Günnelik bolýan täzelikleri ortalyp maslahatlaşyň. Ine şu halkyň sesi kanal var. Şu ýerde iň palezny, iň pidaly, iň manyly, ýa-ni iň bir bähwit beräjek, bir polza getiräjek bir kanal gepleşikler biri de şu taýda gepleşikler, şu real gepleşikler geçirilýär. Şoňa hökman gatnaşyň, iň bolmanyny dinleň. Iň bolmanyny like basyp bilmeseňiz hem ýa kommentar ýazyp bilmeseňiz hem iň bolmanyny dinläp oturuň.
Ol size institutlarda yukarı kucaylarına öğretilmeyen natları öğretiliyor. Adam kitap okap bilmese, İngolmanı dinlese de yaxşı. Biri şöyle bir surat yazmış Olga Çarina. Apa bizler tayar haram hükümeti düzelttirmeye bu Allah Murat ağa nem için ize çek oturan. Bu Allah Murat yani karşısında jurnalisti var ya açıkçası şunaydı oturan karşısında. Allah Murat der. İze çek oturan. Hemen iyi de Bizler çekeceğim. tayar haram hükümeti düzelttirmeye diye bu Allah Murat ağa nem için ize çek oturan diye. Onu bize haber yani bilmeyiz. Analiz etmeyi öğrenin vatandaşlar. Sadece analiz edip hemen dinle bir analiz etmeyi öğrenin. Bu kadar yani basit. Zor da değil o. Hal Murat Ağa demiş. Allah Murat değil, Hal Murat Ağa. Hal Murat Ağa öyle bir şey demedi. Hayır. Hal Murat Ağa ize çeken yok. Neme? Yankı gepleşgi hükman şu halkın sesindeki bolyan gepleşgiler dinlen sebebi kim aranızda yukarı oku cayını okap bilen vardır, yukarı bilim alıp bilen vardır, alıp bilmedik vardır aranızda. Mektebdine mektebi utorup kaydan ya mektebi doğalık utorman kaydanlar vardır, yurttan çıkıp kaydanlar şolar haktaydı yani. Şol gepleşikleri hükman dinlen sebebi institutta okudulyan dağıtlardan am has vacip dağıtlar görün ediliyor şu yerde. Sizin intak bilmeyen dağıtlarınız aslında bizim bilmeyen dağıtlarımız ken şu dağıtları şey edip öğreniyoruz bize ödümüzüm. Şu gepleşikleri dinlep, o tədərlikler dinlep, deneştirip, analiz edip ne şey edip öğreniyoruz. Sebebi adam analiz etmeni öğrenmese, analiz etmeni bilmese gatıqin näme nira yürüjegini bilmän yankı Türkmenler diyara tadıgan toklayalyp nira yürüjegini bilmän şol enesiz galan toklayaly aljırap durýan da ortarada onun şoň üçin adam hayvanlardan nämeden tapawutlanýar diňe pikir etmek bilen tapawutlanýar köp okamak bilen tapawutlanýar köp bilmek bilen tapawutlanýar mazgysinin beynisinin işleyişi bilen tapawutlanýar. Şoň üçin adamlar gadyrly watandaşlar köprak yankı dinlejek bolun işleyen bolsaňyz men düşünýän hemmeňiz işdip 5 manat dip bu ýurdu taşlap çykyp gaýdanlar. Şoň üçin okap bilmeseňiz elinizde kitap alyp okap bilmeseňiz dinlen. Ine şo gepleşikler dinlen. Köprak şonu köp zatlary öwrenirsiňiz agy garany tiljerip başlarsyňyz. Kim ide çekýär, kim öňe gitýär şo zatlar belli bolur. Ýöne sypdyrman her gepleşikler dinläp durun. Sypdyrmaň ýöne. Sebebi ortarada oturan bolsaňyz o kanal näme diýär, bu kanal näme diýär habaryňyz bolmaýar. Her kim bir täzel gaýdyp durýar, her kim bir hili özüçe görüşýär. Her platforma ütgeşip görüşüp alyp barýar. Şoň üçin görüşlerem deňeşdirmek üçin size Allah Taala beýni beripdir. Şol beýnini ulanmany başaryň. Ortarada durun-da dinlen. Her platformany dinlen, her gepleşikler dinlen. Mesela öňüň içinde iş edip ýörsiň da, işden gelýän ubork edip durýar, ubork edip ýörsiň, ýa nahar pişirip ýörsiň. Geň gulaňyzda naushnikde dinlen. Eki eliňiz boş sizin. Şol sen işiňi edip turýansaň 3-4 saatyň içinde şo gepleşikler dinläp bolýar. Ana şonu deňeşdirme diýen bir zat bar. Şonu şular ýaly tereden minirip görürsiňiz boýun haýsy gepleşik sizin göwünüňizde ýarady. Haýsy gepleşik manily, haýsy gepleşik bir terbiýe beriji, bilim beriji, öňe gidiji, size özüňize belli bolar şo taýda. Şonu ýaly analiz etmeni öwrenin. Ondan şon ýaly sorag bermersiňiz. Ýaly sorag beripdir biri näme ide çekýär diýip. Şonuň sebäbini, şonuň soraga jogabyny özüňize tapyp berersiňiz. Köprak dinlen şoň üçin. Biri yazan спросите, что думает Оля Па о деятельности Юли и его мужа. Vatandaşlar biz berde hiç kim kritikować etmeyiz. Yo men ol ýazylýan mesajlar görebilemok da, näme sen görýän, men görebilemok. Yok berde yazılar. Biz adamlara o berde baha vermek üçin gelmedik berde. Biz diňe diktatory aýyrmak üçin diňe şoň garşysyna ýeňinden garşysyna
Şular besettin inni adamlan gany içti inni adamlarda gany almadı. Yani biz şu zatlaryň üstünde işleýär, şu zatlaryň garşysynda görüşýär. Bizim bar planımız, bar bizim etmeli işimiz diktatörü ayırmalı. Bolly. Onun için hem yaňam aýtdym, eline taýak alyp, pil alyp, ya paltar alyp, bıçak alyp çykmaly. Oňa diňe agdy berlik gerek. Şu agdy bir adam, şu millet ele gowuşuryp öňe çykyp biz sen gitmeň isleýär diýip talap etsen gutordy. Iň bolmany eline näme ak baýda galyp. Biziň elimizde yarak ýok diýmek şol. Biziň elimizde tüpeň ýok, biziň elimizde avtomat ýok, pil ýok, bıçak ýok diýmek. Elinde ak baýda galyp, ak mata alyp çykyň bolmasa. Ýöne men şu wagt hem meňe häzir köçe çykyň diýmekde agdy bir bolmany öwreniň ilki. İlki bir-birinde el tutuşmany öwreniň. Şoň üçin aýdan onluklar dörediň. Şol onluklar dören soň diktatörüň ödem gitýär. Aynen. Onluklaryň müňläp sanyny gören soň ödem gitýär. Sebäbi şo giden adam maňa garşy men näme dip bilerini diýip sorag dörer ödünni. Bolsan 5-6 san puşkaty bilen aljakmyşmy? O ýalaky ok yarak bilen nemesi halka garşy dursa ödü günäkär. Ödün suda Vatan üçün diye bir vatandaşımız yazan da onda näme ayrımçılık ede oturan beyleki toparlar bilen Halmurat ağa. Nerede ayrımçılık etti? Ben hiç duymadım. Yok. Halmurat ağa'nın ayrımçılık ettiğini. Hayır, öyle bir şey yok. Nerede var bu? Neme de ayrımçılık diyen zat yok, ayrımçılık diyen zat yok da her kim öz bilýän aýdyp berýär, öňe çykýar. Her kim öz bilýän aýdýar. O topara goşulýan ya bu topara goşulmasan diýilen ok hiç kimem. Hemme kişinin şu wagt biz bar etmeli şimdi aňyny täzelemeli. Aňyna täsir etmeni başarmaly. Gorkyny aýyrmaly. Nemen bar aýtjakladym size şu wagt. Size bir soru sormuşlar. Olga Charina'nın aydanı doğru mu? Apa 115 bak 1500 talıpı Sapar Tilki dövründe basıptılar. 1080. Bu 1500 de yazın. Yok, 1080 tane. YouTube'da çıkış ettiğinizde şolay doktor arkadaşlar. Hawa, çyn şol. Käbir diýip durşa ýalanyp bolyn mara ol fakt bilen habar geldi. Fakt bilen. Onuň adamlaryň nişany şol wakanam men şu watandaşlamadan haýyş etjek. Başga da bilýänňiz bar bolsa gorkmaň. Ýoşluk bilen aýdyp başlaň bize. Habar beriň biz siziň adyňyzy ya adresiňizi hiç ýerde görkezmez. Çünkü bu zatlary şu Süleýmanyň depterini ýazmak gerek. Şu ýylky şu ýyl kim prokuror bolup oturanam bolsa, kim sudýa bolup oturanam bolsa, şolaň hemmesi kim prichastin bolsa şolaň hemmesi hökümetiň ýa halkyň öňünde sudyň öňünde, adalat sudyň öňünde jogap berer. Şoň üçin bu zatlaryň üstüni açmaly. Bu zatlar gizlenip galmaly. Sebäbi halk şu zatlary bilmese bolanok. Halk bilmese bolanok. Hiç zatdan habar yok. Ine köp adam sorag berýärdi. Şu zatlar çynmy diýip sorag berýär. Habar yok sebäbi, habar yok. Hiç kim aýdylanok. Bastyr ýüstür edip yapyk gapyň aňarsyna suud etdiler. Yarım saat, 1 saatyň içinde de suudy 11 ýyl kestiler hemme çaga. Ýa-ni 11 ýyl kesip basdylar ana. Basypdyrlar ana. Näre şoň üçin watandaşlar bilýär, eşitdiňiz bar bolsa bize habar beriň. Durmadan sorak oturan bu Narcan bize fermine baran şu diye nem için ayrıldı diye. 10 ýyl sonra olar ödüne beriň näme üçin gitdiň diýip. Bizler hiç öyle habarımız yok. Biz o zatlar bilemiz o hawa. Başka soru barmy? Gelece sormana gorkýaňyzmy? Bu bir sorak berdik, bağışlan sorağa. Okadym bak,
Bizlerin hiç haberimiz yok. Onun için bizlerin liçne nimesini nereden bilelim ne için çıktı? Sen de sağ ol. Neme bambaşka soru yok değil mi? Yok, şimdilik yok şu. Yok. Şu konstitusiya hakkında biri yana başta yazıda 18. madden okuyup verin de şu hakta aydın de. Şunu biraz şu hakta geçelim mi? Ne hemen dedi? 18. madde hakkında. Aa, 18 mi? Yok. 18 статьяда näme ýazylgy? Государство гарантирует свободу религии и вероисповедания их равенство перед законом. Религиозные организации отделены от государства, не допускается их вмешательство в государственные дела и влияние ими государственных функций. Система образования государственных отделены от религиозной организации носит svetski характер. Şu yerde var aydiyanlatlan aydiyana men hiçbir eden okur. Ne için işte religiöz nime var da aydiyada. Religi. Şurada da hükümet diye Türkmenistan devleti diye religiya haysi religiya adam ne religiya ne din nimet de haysi dine diye uysa da uyup bilya dip yadalı diye. Emma onu okura. Emma ne mesela bir Hristiyan dini adam Müslüman bolacak deyip Müslüman dini kabul etse şoň eýýär sakal goýup ýawrym meçide gatnap başlada ýygyny düşüp başlaýarlar. Näme üçin şol dini çalyşdyka? Bir mat baýlaýmasyn? Ýa bil wahhabistat bolaýmasyn dip eýýär şonuň ýygyny adam goýýarlar. Neçe adam basıldı? Olga Çarina şunu ýalydy. Neçe adamlar basıldı? Gatken adam basyldy. Gatken adam. Ayallar, erkekler. Ne meselem şu neme Yegova'nın nemeler diye de sütçeçileri. Yegova. Şoňa döken adam uýýa da olan bir öz boluşly bir din ýeten dinem däl sekte diýsen sekte de däl bir öz başyna Hudaýa uýmak da olan bir öz başyna. Şolan bir din ýaly. Onuň şoňa uýan adam eline soğuk ýara almak bolanok yankı vatana karşı görüşmek bolanok deyip şu yerde şolun öz düşüncesi var. Şol dinin öz düşüncesi var. Erkek kişi hiç wagt ama para hatçylykda yaşamaly. Eline yaragal bir gan döküşüklük etmeler. Şoň üçin hem armeden boyun gaçyrýarlar. Köpüsi armeden boyun gaçyrýarlar boyun. Şolary tutup basýarlar. Şolar tutup basýarlar 2 ýyldan bilemek 4 geçenim 2 ýyldan 4 ýyl geçenim näme basýarlar şolary. Şol ýaşajyk oglanlary 17-18 ýaşap ýaşy ýetenden gulluga gidip men şuňal dine uýýan bu taýda da o dinde de şeýle nime kanuny bar eline ýara almak bolanok diýip. Inni şol nime boýunça zakon boýunça kanun boýunça şol dine uýan adamlar şolaň alternativ görnüşde gulluk etmek nimesi hüdürlenmeli. Şu çağaları 18 yaşan yaşlara alternatif görünüştü. Başka yerlerde gulluk etmeni hüdür etmeli. Şol eline yara kalıp vayenli forma giyip gulluk edebilecek değil mi? Şuayda svoboda dip yadılı duraydı. Dini azatlık Türkmenistan'da hükman bolmalı dip yadılı dur. Her bir grazdına. Hadi. Enne şuayda şunu zakonu bodyarlar da teredinne. Şuada şey dip yadılı mı? Yöne şol çağaları basýarlar. Sen näme üçin başga diýine uýdun, näme üçin gulluk etjek däli. Gullukdan boyun gaçyrýan diýip. Ol boyun gaçyranyp, ol liýa maňa başga ýoluny salyberdi diýe, başga hödürli diýe, başga hili. Meselem gulluk edibilýär, bar gospitallerde poliusyň gapysyna sakçy bolup dursun,
Ya magazynyň gapysyna sakçy bolup dursun, ya bir başga bir idaralar gorasyn, ya ministerstwo nemelerde beýleki o gapysyna durýanlar we ýolly patrol bolsun iň bolmanyna. Eline ýara bolmasa da bir ýa-ni bir mahallar sallatlara medisina işgärlerini işden sakrasheniýa edip ýerine sallat goýdular, ýadyňyza düşýärmi? 2000-nji ýyl 2090-njy ýylyň aýaklaryna näme sallat goýup çykdylar hemme gospitallere. Näme üçin sallatlary seretmeli uborkazlam şolar etdirip başladylar. Hemmeler polna çeňi sallat ýuýady. Olga Çarina raddomlara bile saldat koydular, raddoma. Indi men diýjek zadım şol Igowanyň beýleki dine uyanlar wa Igowanyň sibidetçileri. Ana şolara şol konstitusiýa dogrudan ýöreýän bolsady. Onlar şolara başka alternativ görnüşde kulluk etmek возможность bererdiler. Ýa-ni aýdaly ýaly bir sakçy bolup dursun, ahrana bolup dursun, ya bir şlagbaum açıp ýapýançy bolsun. Bir işgäne bar kulluk etjek. 2 ýyl işlet şolar ýaly ýerde. Näme üçin basýan sen? Ol çykalgamy? Bir 17-18 ýaş çagan batyp goýbermek şol çykalgamy? Bar şonu boyun indi şondan boyun nime dermi? Boyun gaçyrarmyn şol alan dininden. Şolar. Dine saýgy ýok. Ömürlük bitirýär. Men şol o 18-nji statiýa barada şeýle diýilýär. Soň ýanky ýene de şol aýdyp geçdimmi, aýdyp geçmedimmi şol daşarurtda protestde gatnaşdy diýip oň garnaşlaryna azar berýänler bar. Şolaram aty nädöwri olaň haky ýok şu ýerde. Olara derek ol jogap bermeli, dogan garnaş jogap bermeli diýen kanun ýok. Şol jogap bersin. Olga Çarina näme üçin böyle edýärler? Şu bizleri korkutmak üçün yurttaşına çıkanları. Şu doğallarına, enatasına, çağalarına azar berse onların sesini keserler de korkutmak için edýärler bunu. Başka hiçbir bilmesi yok. Açıklaması. Sadece men 62-nji statiýany okap berýän. Ene şo barada ýazypdyrlar. Ýazylgy şu ýerde. 62-nji statiýada şol daşarurtda ýaşaýan raýatlaryň özüne garşy ýa-ni şey diýär, человек не может быть принужден к подаче показаний и объяснений против самого себя и близких родственников. Доказательства, полученные в результате психического и физического действия, а также иными незаконными методами юридической силы не имеют. Нiştayda neme diýär şo adam diýär zorluk bilen özüne garşy ýa-ni pokazaniýa berip bilen özüne garşy bine Şeyh Muradow aýtdyrdylar, men şey dipdirin bagyşlaň, gözünden ýaş dökýän, men watanyň öňüne şey dönüklik etdim, halkyma dönüklik etdim diýip şolany принуждение şol. Zorluk bilen boyun aldyrmak. Şol zorluk bilen niýe 62-nji statiýada ýazylgy? Adam zat diýär zorluk bilen özüne garşy ýa-ni pokazaniýa berip bilmez diýär. Bermäne haky ýokdur diýär. Ýa-da diýär o garnaşlaryna garşy diýär. Indi şu bizine öňe çykyp geplenimiz üçin ýa protestde gatnaşanymyz üçin biziň garnaşlarymyz biziň eden işimiz üçin jogapkärçilige çekilip bilinmez diýär. Hiçbir devlette yok bunun закон. Доказательства получены в результате физического и действия, а также иными незаконными методами юридической силы. Yani şu şey diye doказательства diye yani alınan Türkmençe geçirsem psikolojik ne bilen ya fiziki görünüşte adamın üstüne zorluk bilen alınan свидетельство var yani görkünde. Men şunu ettim, men şunu zorluk bilen kol çekilen yani
hiç ile yuridiski hakkı yoktur diye, yuridiski içindeki gücü yoktur diye. Zakonun önünü. Şol urulup yenzilip alınan neme var? Yani patpiska. Hat verler, dil hatı. Men şunu ettim bağışlan deyip yazılan ne şey gördü. Şonu yazdırıyorlar, urup zorlap. Şonun diye zakonun önünü, kanunun önünü içil gücü yoktur diye. Şuratlar yürüyen neler deyip yazılıyor. Ne? Birinci bilen Türkmenistan'ın konstitusiyonu 62. statya. 62. statya naruşal ediyorlar. Zorlap, şuları alıp pakazanyalar. Halktan. Urup zorlap pakazanyalar. Tok bilen tok uğurlap tutuldu mu? Ya olmasa Weltebid'in koğuşudun Weltebid'in uğurlap tutuldu mu? Ya halsın uğurlap tutuldu mu? Bolluk utordu. Şol adamın ullokan bir ulof değil ya da bir innoğusine ol işem yükleyeler. Bir işem yükleyeler. Şey diyem ol yankı toğu uğurlan adam straf ya bir pasilenya bir nime uslovnu bir yarım yıl almalı adam uslovnu yankı yalık veriliyor da bir yıldan 3 yıla çenini veriliyor da şon yalıkı uğurluk eden ya yeni yengil uğurluk edenleri ya da köpüsünü straf filan istinine pasilenya uğratıyorlar uslovnu değil ya o bir yıldan 3 yıla çenini şonu oturmalı adam 6 yıla gidiyor ya onun üstüne bunam yükleyeler düşündün? Yani Türkçe sağa dayda ne olup saat? Saata 9:30. Güzel vaktimize gel otur. Çıkalım mı? Ben yürümeli olacak neme? Hazır kıydım öyle mektepten ol mektebin avtobusu Amerika'da avtobuslar paylaya da çağalar ömüy. Hazır men kucağa çıkıp almasam onu akiderler mektebe idine. Olga Çarina size köp sağ olun. Öğren olat kızıklı bir efir nime oldu. Dön efir. Yine bir gün gelersiniz nasip olsa çağıramam gelin. Koşulaşın yalı söhbetleşip geçireli. Aha bolar. Bu yerde başka da ne soru veren bağ olsa sen özün cevap verir. Yok bir ağzı bozuk bir vatandaşımız girdi ona hiç cevap vermeyecek hiçbir nimem yok. Kıvanç'tan biri var. Ha neme o pahir adınam doğru yazılı ne okuyna men şuna bir ayda inne bir kağıt kim kabı Kıvanç tipleri kadarlı vatandaşlar şunu yazan adama var adını söyledin öz adını doğru yazıp bilmeyen adam ne şu Türkmenistan'ın 2 tane diktatörü şunu liçne şun özünü Kıvanç diyen adamın özünü mankurt eden. Aynen. Hem bilim yok, hem teriği yok, hem medeniyet yok. Özüne söyledin bir sözünü 15 tane yanlış var. Bir sözlemin içine 15 tane yanlış var. Men diyecek bolan da adam şol adam özü tersine rejime karşı görüşmeli. Ne için görüşmeli? Sebebi şonun özünü mankurt eden 2 tane diktatör. Sebebi bilimsiz koyuptur. 2 sözünün biriktirip bilen ok. 2 sözünü yazıp bilen ok. Doğru. Bir mınt kapı kakıl ya. Bir mınt. Kıvanç diyen adam Türkmen halkının yüzü karası başka hiç kim değil. Bunyal düşüncesi bilen kafası bilen. Savaşın için hiç atlet vermeyecek mi Kıvanç? Mayapa, hoş geldiniz Mayapa. Aleykümselam Mayapa. Ha, men mara neme geldim. Odat mektebin avtobusu getirip düşürüp durdu o kapı kakılya diysem men kıydım gelip dureken. Şimdi yankı yerine devam edeyim. Şu Kıvanç deyip yazılan adamın adını doğru yazıp bilen millet. Kadirli vatandaşlar seyredin ne şun ad yazısını. Şun adına ne yanlış görüyorsunuz şu an. Öz adını doğru yazıp bilmedik adam. Siz fikir edin şunu özünü liçne şun özü men şu olsam men Türkmen şol neme karşı diktatöre karşı görüşürdüm. Ne için görüşürdüm? Sebebi men öz adım doğru yazıp bilemok.
Vatandaşlar, men öz adamı doğru yazıp bilmesem, men kim günahkar onu? Men şu 2 tane diktatör günahkar. Sen men okumana yağdayı olmadı. Ya men iş işlemeli oldum. Ya kazanmalı oldum, çağam eklemeli oldum. Şoň üçin men ne 2 tane diktatör günahkar deyip şonu günahkarlameli. Aslında sereden şol karşı görüşmeli. Yankı 2 yani bilimsiz galan ene. Bilimsiz galan adam öz adını doğru yazıp bilen ok ne. O kan vatandaşlar yazyan adını. Ne açıdan yanlış koyuverir seni onu. 1 2 her sözleminde 2 3 tane yanlış koyuverir her sözünde. Kadirli vatandaşlar, şol adamın kellesi işleyen olsa diktatöre karşı görüşürdü. Ne için? Men şunu bilimsiz koydu deyip. Men bilecekler neçe klas okaptır ol. 1 klas okap zıngılıp mı? 2 klas okap mı? O belli değil. Yönü şol adam düşündü. Şunun özünü mankurt edilen eneşi. Arası mankurt. Sebebi söz baylığına gön 2 tane 5 tane söz var. O borsa 50 tane söz vardır. Şoburda diye ödüm. 50 tane sözün içinde şoburda diye duruyor. Ne için? Bulam şol bilimsiz galanın, bilimsiz galman bir görünüşü. Bunu katırmasın o vatandaşımız. Bir daha katırmamda on yazyan adına yazsa kalam oturyansa yazsın yöne. Düşünürecek adam şol adamın özünü 2 tane diktatör yere sokuptur. Bilimsiz koyuptur. Adam o derecede bir gramatsız olur mu? Seyret yazyan adını hiç şeyle yanlışsız bir sözüm ya da bilen ağa ol. Bir sözüm ya da nok yanlışsız. Adam o özün adını yanlış yazanısın da sen var ivalı adam olursun mu? Bilimli adam mı seninle? Öz adını doğru yazıp bilen ok. Sen bärik gelip söwmeden prezidentlere söw. Seni şuna getiren prezidentlere söw. Seni şunyalı daşanurtlara çıkarıp öýüňde seni nasıl çöreksiz koyan prezidentine söw. Sen özüňi eklep bilýän bolsaň ýurdun gülýäli bolsa öz ýurdunda oturup öz ýurdunda işlerdin. Bir ýerde wraç bolup oturardın ya bir ýerde bir injener bolup işlerdin. Beýdip 2 tane adam gürlüyor deyip ona bir zat yazıp oturmak o yazyan zatlarının hemmesi yanlış o. Bir sözüm doğru derler ne vatandaşlar. Ya aytdım Bir söz doğru. Türkmen halkının yüzü karası bular. Başka hiç zaten Yok bu kimim yazyanam olsa bu Hükman Süleyman'ın defterine giýräýmeli. Bunun hem gidecek yeri yok. Sebebi bu adam tapılar o kıyınlar onu tapmak. Şoň üçin häzir söýüp bersin ol neme diýer? Jüje Guvaç ben halk bilen oynatma istersen. Halk bilen oynatma. Onun neme? Yankı aýtjak mena şol bidara edil zguse vada diýer ortlar. Zguse vada diýip bilýän zat ýok ýadýan zatlarynyň hiç ili öz galam oturýança ýazy bersin. Oň üçin ünsen bermeler. Yok. Ünsen bermeler adam yankı tarapyny tutup oturan şu diktaturanyň arkasyny gorap oturan adamyň özüniň bilimsizligini bilen ok. Seni bilimsiz koydu, seni kör etti seni. Ne seninle dil var, ne seninle göz var, kör sen. Gözlü kör. Hiç tadı görmeyen. Şu diktatör seni şuna düşürenini görmeyen olsan onunla men näme diýin? Men sözüm yok. Men sözüm yok. Ya bu söwdi dip men nasreňam gaçdymy? Yok. Benim Allah insaf versin. Başka hiç sadım yok. Başka hiç gepim yok. Allah insaf versin. O gittinden mara o Türkmenistan'ın prezidenti söwmeli. Näme üçin? Sebebi objektivni bir zat alıp görüňde de objektivni seredende, adalatly seredende de hemme zady. Şol adamyň ömrü gowy bolsa, durmuşy gowy bolsa, maşgalasynyň ýanyna bolardy. Meselem, enesiniň atasynyň ýanyna bolardy. Birinin goňşularynyň ýasyna, toýuna gatnaşar ýörürdi.
O bir tabaktan çörek yerdi maşgalası bilen. Yayan kaydışım yani bir gerekli vatana bir gerekli adam olup şu yerde işler yürürdü eğer şu iki tane diktatörü normal adam olan olsa normal prezident olan olsa şu reali olurdu. Yani ne için özünün şol çukura düşünmeyen adam şol çuңur kuya düşünni iki diktatör sebepli çuңur kuya düşünmeyen adam ona gep söz bilen düşündürüp bolmaz. Ol adamın öz aslında bolmaly. Bersinden bağlı. Ya o. Düşüncesi. Ana şolar ýaly. Onna bugunlukça bu bolle değilmi neme? Biz onna bugun bolle deli on beýleki biziň häzir öz ýygnagymyzdan başlaýa gadyrly watandaşlar onna sağ salamat bolun ýene de görüşürüz. Bu guwanç diýlen gülküm tutýardy. Adym dogry ýazyp bilen okşaň gülküm tutýar. Bagyşlap guwanç menden üstünden gülemek ýöne. Sen bilemek näçe klas bilimiň bar sen? Bir jogap ýatsa da Var vakti gelince o geçer. Ha? Vakti gelince onun kellesi açılar değil mi? Aklına aylanar, elbette aylanar aklına. Näme üçin sebäbi al nima haywanlar bolýar, bir dirsrawat etseň şolaram düzgüne girip başlaýar bilýärmi? Dirsrawat etdiňçe hawa şu tabaktan naharyp bolýar, bu tabaktan suw içip bolýar diýip öwredip şeýdip şu haywanlaram adamdan akylly bolýar soňa waka. Onuň bul gonjam nitip ola düşünür-de, näme diýen? İnşallah. Hawa, ol il bile gelen toyda bayram diýä, il şo tarapa ýeňişlip ýörese, gonjyň bir özi galmada bir ortarada olam goşulmaly ora. Şoň üçin O geçerine her bir milletin var bunyalı düşünceli adamları. Şonuň üçin hiç ayıp etmeýäs bulary. Her bir millette var. Ay düşünür gitjek yer ýok. Näme hemmeler şu tarapa ýeňişlip ylgasa o başga bir özi beýlek tarapa ylgamada. Olam oňa da watan gerekdir, oňa da ol millet Türkmen milleti ýitip gidip barýar, oňa da gerekdir, oňam nemeler bardyr, tohum tiýji, garnaşy, ýenesi, öz ýurduny olam isleýändir, başga ýurtlarda jaýlanmany olam isleýänler, öz owalarynyň öz öwliýalary bar, her kim öz şu ýerde jaýlanasy gelýär. Her kim özüniň arzuwy bar. Onuň watan ýylanda nemede bir aýrylmak gaty agyrdat watanyny aýrylmak. Näme diýe? O ýarynyň aýrylan 7 gün aglar ýurdunyň aýrylan ölüňçä diýe. Onuň bul şeýdip beýdip ýörsek biz öz watanymyzy görmürs. Nime etmers? Elimizden gidip barýa watanymyz. Van bir mahallar toýlary bardy, üýşüp toýa giderdik bir mahallar. O üýşüp bir tabakdan nahar yerdik, ýadyňda düşýän bolsa. Ene watandaşlardan soraýan ýadyňda düşýän bolsa şu bir tabakdan nahar ýerdik. O wada toý bolanda toýa çanak çekilýärdi. Nahar çekilýärdi. Bir tarapda aýal maşgalalar oturardy, çaga çuwalar bilen bir tarapda erkekler oturardy. Ondan şolar tabak çekilýärdi. Oňa tabak çekilýär diýip aýdylýar, nahar paýlanýar diýen oklar tabak çekilýär diýerdiler. Onuň şu dograma bolsun tabak çekilýär, bu tarapa iki tarapa da çekilýär, aýallara da erkeklere de bolýan. O döwürde çemçe dat ýokdy. Kiträgem olam ýadyma düşýär. Elimiz sokup ýerdik, üýşüp şol 5-6 adam bolup bir tabakdan elimiz sokup şol dograma bolsun tala bolsun bir süýje bolýardy o döwürüň naharlary. Elimiz sokup ýerdik bolýan wara bir süýje bolýardy. Men aýdýan o döwürde viruslar da ýok eken. Viruslar ýok ne şu an biri bilen zehal bil oturup bir çemçesine şoň çemçesi bilen nahar ýeden ýamyl kesel ýokuşup ýatyr biri. Ana şoň näli? Onna bunu bolle deli bu gepleşigi de soň ýene de çykaýar bize ýygnaga ýetişmeli. Bolýar geçerine. Köp sağ olun ýene bir kez. Bolle size de sağ olun gadyrly watandaşlar soň ýene görüşürüz bolýar. Vatandaşlar sağ olun. Guvar senem sağ ol. Görüşürüz. Sağ ol Guwanççygym. Teşekkür ederim şeýdip görünüp dur arasynda. Bolmasa
Diskusyon. Gelip Ay, dur sağ şey. olun Urgaç Hanım. Bol ya sağ olun.